Ömürüңdü 3 saatga 3'kö böl deydi. Sa'atan lil ilmi. 1 saat bu bir vakit bu ilimge olsun. Özüңdü östürüň gerek. Daima urmatly bir tuğan musulman adam ilim alış gerek. Bizde moldosu dele, doktoru dele okunup bütkönden keyin oşol boydan keyin hiç nerseni okubay koya beret. Bul taptakı toor emes mesele. Jurnalist bolow, başka bolow, arganda kesip bolow, oşol özün östürüp, önüktürüp turu anı moýundagy mildeti. Wa sa'ata lil amal, ikinci bir wagtty amalga böl. İlimde okup amalga taşlap koyboş gerek, amalga da wagt bölüş gerek. Namaz okuganga, oroza tutkanga, jakşylyk sowiş kılganga, sowiş kılgan sözlerde kadırın biliş gerek. Wa sa'ata li huquqi nafsika wa ma yelzamuka. Jana oşondoy ele bir wagt boluş gerek. Al özüңdün hukuklaryň, akylaryň üçin, jana oşoga okşogan nerseler üçin sözlerde wagty bölüş gerek. Adam özüň den soglugy üçin, akylesi üçin, adam özünün kursagy üçin, adam özünün bala çakası üçin, oşondoy ele özünün hobbisi, kalosy, hiwaye dep koyup